Men nir alıp barýaňyz. Men size diýen. Aho, eşitýäňiz men size diýen. Men günäm näme? Aho, men günäm näme diýen? Şahlaryň şahy, Haýdar şah. Men senden tamakinladım. Yok oğul. On soňam men tümlüge öwrenşen adam. Ýöne sagyň nire, soluň nire biler ýallal. Sen maňa oğul oğu diýiliniň haýsy gurdadygyny görköz. Sen ferid oturan uğrun şolugur. Sağ ol oğlum. Atam pagyry kör wagt diýerdiler. Ol seňem garrataň bolýar. Ol aýtmyşlaýyn bir guragazyň düýbüne suw goýup berseň, ahyr bir gün çiýiwjek bolup çykarmyş. Eger yalan hakykata öwürseň, hakykatam yalan bolar. Sen köpür gürleýän ýaşly. Biziň tohumymyzda yalan söz bolmaz. Sen oğul gaýry ýurtlarda bolup, belki pikiriň başgadyr. Men sen oğluň däl. Başları yukarı götür. Başynyň süňüden düşürmäň. Başları yukarı götür.
Yalkamış, akşam dangdanı çel saat çaldın. Bir adamın gözüne uyku gelmedi. Yöne sen tügüleme gayratlı git. Yadanın daşından bilyenim gül dost, şonu da iyilin uğunu demeyecek kuldan atınca hedil verdin. Hanha, kakam dağım karışıp dur. Ağam, geyleyeler. Näme onu? Bagşy gelen bolsa ýöre bereliň. Yüreğin. Ýöre. Kaka, bağışa değmesene. Lal bol. Almıtın allın mı? Bağırsın ok. Men toyuma gelmeyene maskara ettin. Yaş başına özünü hondan beri tutan bolup. Yalkamış bagşy. Ýadyňa düşýärmi, ha? Ya ýadyňa salaýynmy? Oylanany? Bayın toywaly garybyň toywaly maňa tapawdy ýok. Duranla şeydip kadık bollu. Ýör. Yora. Hey Bağşı! 3-4 günden ayrılırız. Ona çellesin yoğa! Gitler! Gittik! Gittik. Ay! Ya bir var. Men indi şeýdip şagyrlara şam bolup gal bermelimken. Gelin geçer, gonun göçer adamdat. Yürüsen hem bir mendile yetersin. Yalancıda yeğdir kalkan yağışı. Kaka! Şölün içinden bir bakşına sesi geliyor kaka. Ha? Bakşın sesi geliyor diye. Bu çöl beyvanı bağışlı neymiş desin can oğlum? Yok kaka dinle. Kaka dinle. Doğrudan bir ses var ya Allah ha. Var. Yürü kaka gidelim. Ay yürü. Yürün hanım. Erpendik cekerde artar dünyanın. Adam koysan gören bilen batar sen. Ata bağışın sesi geliyor. Batar sen. Yür, varıp görürler. Yür. Pervane dey pırlantam. Pervane dey pırlantam. Pervane dey kül bolsam. Dide çöksem yalvarsam. Sen uğrunda kul bolsam. Rayıngda kara men. Başka den ana teretmen. Oğlum. Kara gözlerine mi aytıp bereysen? Kovalcak. Bor yaşly. Yok man aydar näme aýtman? Ey Allah'ım. Almajak bolsaň özüň bir alasyny tapýan ekeniň. Gel kardeşim akıl eyle terbedeni an olupdur. Köngül dünya çıkıp feyle gayba mihman bolupdur. Hemde mindir gıcak utar ışk derdine bollundu uçar. Beyni kaynap yürek coşar salın tana can olupdur. Beyni kaynap yürek coşar salın tana can olupdur.
Dur. Kıymıllama. Kıydılar. Aho baxşı. Ähli dere sesini zowladyp özüňden başga adam ýokdur öýtdiňmi? He? Bağışlaňyzlar. Men bu ýerleriň Sultan Gyýdyň diýince alýan eremli bagydygyny umdaýtdyryn. Men bağışlaň. Kelleň ýoklugyny sesini zowladyp gelişiňden hem bilýärdik. Ýöre. Nira gyýlar? Baranda görersiň. Näme işleýän berdi? Näme üçin geldiň? Men inazan men bäri adaşyp düşädimdi. Ýerde adaşar ýaldat ýok. Bu ýerleriň hakyky eýesi men. Melikem. Yerenni näme? Bir oğul ýigden tutdyk, näme etmeli? Sizden ötünç soramakçymyş. Kim ol? Ay bağışymı näme kim bilýär? Häzir barýan. Melikem, bağışa jeda garaşýar. Yok gyýlar. Men beýdip günäge adanyp bilmem. On soňamyň bar eden günäti aýdym aýdypdyra. Ogurlyk eden bolsa, ýa başga bir günä işeden bolsa, onda başga görürüm. Sen oğul meni daňdylar dip oýnajak bolýanmy, ha? Men dogrudanam 3 tane garakçy agaja daňdylar. Men çopollar boşatdy. Soň nire ýörenmem bilmendir. Men bağışlaň. Şeýlemi? Men dogruýum aýdýam. Ol dogrusyny aýdýa enejan. Agşam kören üýt köşük düşümi men ýerden saňa gürrüň berdime? Ýerden bide mehman geler diýipdim. Ýadyňdamy enejan? Aýdym bilen saada hormat toýlaýanlar diýip sen özüň aýdypdyňa. Sen bu ýyllar bagşla. Olar köpden bäri bagşy diňlän oklara. Şoň üçinem sen bu ýyllara bir aýdym aýdyp beräý. Bolýa. Men näme aýdym aýdyp bereýin? Men şu perdeň aňyrsyna görünmeýän ýüz keşpim wasp. Bor. Erkinden dönmez asna Cemalı gün aydır kıydın Yedevi ekramın usa Kırkı güle taydır kıydın Açın bolsun alı bağdı Vefa versin ömrü yaldı Kırılmatın köngül tağdı Vattı şıra can aydır kıydın Kayma keşte Yurulan atlı keşte Dolup dur ol süyge aşka Kalbin mehre baydır büyüdüm Açın bolsun alı bağdı Vefa versin ömrü yağdı Kırılmatın köngül tağdı Vattı şıra can aydır büyüdüm Mulayimlik sözün nedir? Resmet muridin nedir? Uğraştaydan. Sadısı gözün nedir? Vah men ne ettim yemin. Vah men uğrayın. Yenecan kovmasana. Men ne ettim? Saklan Yenecan. Saklan niye? Yenecan saklan. Bak şey. Güderden ağrıyık geç. Yenecan saklan.
Gyýzlar saklan kempiri. Dursana aýagy. Kalbin mehre boydurydum. Adyň bir aýtdy. Adyň näme? Yalkamış. Siziň adyňyz näme şahyby? Men Nurana. Gäwür şahynyň aýdy. Men seni akşam düşümde gördüm. Menem akşam düş gördüm. Onu haşy ýüzük ejem pakyrdan galan ýeke täk ýadygerlik. Men muny saňa sowgat berýän. Sağ ol. Inni. Hakası meni öldür. Yalkamış nerede? Ana geldi. Esselamu aleyküm. Ve aleykümselam. Ha, gel Yalkamış. Payradan mağşi. İnni sen bolledey. Yaşları degedek bereli. Kıvılayalım. Menin tek kızımım yetişmedim. Şirin şeker lavazlı sağlan qırasınım girmedim. İntek ılgar yolunu da varamoga sultanım. Sen halife bağış hükmünü başlap verdin. Seni 20 lap dinledik. Bağış kemin yoktu ölümü. İnni halife sen, din zalay. Hanı bağışayım. Hükümdar, oğullar bizim üstümüze koşun çekip gelýärmiş. Galat. Yalan. Onu sana kim aýtdy? Egsil, Yok, sultanım. sultanım, goňşy oğulları adam uğradıp bilip gelýäli. Näme diýseňizem yalan aýdýaňyz. Besedin. Şahım. Bir çemçe kanım geçin. Melikemiz var da. Bırakıp gürleşecektim.
Barıyňyz boş. Gyýdyň bizi masfar etdi, wujara boldy. Ol bir ogy ýüdüni görüp utançdan hayadan geçip ödüni onun boynuna tas atypdy. Nuranan çağırın. Aydan mı diýenini etmedi. Kulaklary hiç zat eşitmedi. Gyýdym, bu sen hakda aýdylýan görüňler dogrymy? Yok, galat kakajan. Düşnükli. Bir gün ulu bayramçılık. Ot bayramımız. Şoňa men olarym çağıryn. Goý gelsinler. Oğulları çapar yollan. Ejeň pahyr kimdiň beren ýüzüňizi nätdiň? Şükrallah näde ýar teybi feyrana gelmiş. Parçolup bastım börleri kana gelmiş. Heyecan, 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 canlar heyecana gelmiş. Parçolup aslı bakar leri kana gelmiş. Heyecan, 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 canlar heyecana gelmiş. Parçolup aslı bakar leri kana gelmiş. Hoş geldiňiz. Assalamu aleykum. Muavilem Arabasım yadeylep şirin ferhana gelmiş. Heyecan, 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 dağlar heyecana gelmiş. Oğullar näme üçin ýüzlerini ýapýarlar? Bilmedim. Gözden dillen orqyanlarlar. Ya bizim gıylımızdan utanýarymka. Ay seni ben değişken ekenim o. Doğruda valla. Gelin gıydanım adam orkor mu? Ay onum diyme. Ay. Kaka, oğullar näme üçin ýary ak telpekli, ýary bolsa gara telpekli. Soňy çüýnem bulara Oğuz Türkmenler diýýärler. Bularda mydama bir üýtgeşik täsin zatlar bolýar da. Yigitler. Bir yüzünü açan kara telpekgiller. Yani yolloşly. Kör diýeler köpürden geçenler. Ha bir ak telpekgiller. Yaş, juwan, öýlenmedikler. Başı. Geçip gidipdir eyyam, dilim bağlap gamıştırıp çeşmini, müşk iyisine beyhuş edip bir demde hem ayrılıp isodup olmuş günü. Gitti erkim elimden, gitti karar kolumdan, beyhuş kimin ferimden o çaştım diye ağlar men. Gitti erkim elimden,
erkim elimden, gitti karar kolumdan. Beyhuş kimin yerimden o, çaştım diye ağlar men. Gitti erkim elimden, gitti karar kolumdan. Beyhuş kimin yerimden o, çaştım diye ağlar men. Intriginin nämedini bilmedim. Bilmedim men kutsal süýge baş goýup. Gurzugmy dolursa da duygudan. Gitti menin guzugumy boş goýup. Gitti erkim elimden, gitti karar kolumdan. Beyhuş kimin yerimden o, çaştım diye ağlar men. Gitti erkim elimden, gitti karar kolumdan. Beyhuş kimin yerimden o, çaştım diye ağlar men. Bugünden bu başın ağı köpülüp var ya, aslı tünden bu saçın ağı köpülüp var ya, uçuramadan yerini hasret dolu Dost, bir de bir habarlıca geldik, habarını da aldım. Yeti öllek geldik. Aynen mi? Göğnüne yaranını saylaşıdır onlardan. Yok doğun, özüm için nel. Bağışıyım için. Sen neyden nuranan soruya. Ne mi? O doğun. Sen neyden dik geldik. Hova, gel kıyma doğun. Öz, sağalımada bağ tardı ödeli. Kıydım. Sen bakşıda göğnün var mı? Hova kakajan. Nuranam. Hanı qarınlar? İyi köperdendimdir. Ora var.
Sen var sultan gyzy. Men garypça çatmama. Sygaýsyn. Göwün sığsa göwresi var diýipdirler. On soňam kakam aýtmyşlaýyn, sen bir aýdymyňa dünýä malyny berseňem azdyr diýe. Darkma aýolan. Hem dermanım, hem de derdim diňe sen. Örtüme jigerim dile sen. Dil bilen näl, aly gözler bile sen. Bir wada beräý gyz. Kuşuşoýun men. Sene tügeleme şahir bolaypsyň. Bulutlar bu dertten ýagyp ýeňleýär. Perwana alaşsyz ýanyp ýeňleýär. Adam oglu sırın ýaýyp ýeňleýär. Halym soraý gyz. Kuşuşoýun men. Ýylgyryp garaý gyz. Kuşuşoýun men. Dutaryň oýup maňa da bir pursat gulak asaýdy. Bor. Aýdy ber. Iki ulagym senne. Agşam kakam düýşime giripdir. Men gat howtala düşýän. Hiç zat bolan nälir? Düýüşdir de. Alad etmesene. Ýalkamış. Onda da gaty beýinjelik bolýan men. Men erti dumaşaň ýanyna barmakçy. Bolmasa onun haýş ederine. Maňa batyrlarynyň berse, kakaňdan habar tutup gelýär. Sağ ol. Kakam garrady. Kuşat bile eksil bolsa, zürýady ýok diýip, kakamyň saňa razy bolmagynyň düýpdi karam, şu zalimlerden seni azad edeyim deyip, gaýry ýurtly bolsaňam, saňa razy boldy.
Geldiňiz mi? Anol. En berde. Hemmedat gürülüşmedi alwar dämi? Arkayın molay. Wagt dürümen için. Muninga az bolýar. İş bitiren soň alarsyň. Bir var eken, bir yok eken. Gadim zamanlarda ullakan gowak var eken. Onsoň şol gowakda bolsa bir kör garry döw var eken. Ol kör garry döwe mydama bir oglanjyk çörek bilen bir wedire suw getirip berýär eken. Onsoň ýanky oglanjyk döwe garap, "Ey döw, inni sen wadaňda wepaň bolsa, sen sözüňde durmaňa wagt ýetdi. Sen ýadyň ortaky aýlaryna gaýan gerşinden bir laçyn guşuň çagasyny alyp bereýin diýipdiň. Onsoň size näme gerek? Çagan alym. Gelýärik bala. Aýyrlym. Aýyrlym çekelim. Aýyrlym çekelim. Alyň çaltyra. Goýberim çagan. Näme çekelim durduňyz. Kömeğe çagany. Aýyrlym diýelim. Goýberim. Bir çagan, bir balajyk. Aýyrlym. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikellezî halaq. Halaqal insâne min alaq. Iqra ve rabbukel ekremüllezî alleme bil kalemi allemel insâne. Ha, bağışayım. Geldin mi? Howa şahym. Geldim. Menlik näme hyzmat? Mene şahym sizden ruhsat sorama geldim. Näme urtgady? Oglumy gözlemekçi. Durmuş davi. Menem çar tarapa çapary yollap gözlemedik yerme almady. Şoňçynam şahym, men oglumy özüm gözlemekçi. Beýdüýüň horluma bagşyň. Ogullyanyň bille bor. Taýla isläň gaýdyňy. Toýuň özüm tutoýun. Sag bolun şahym. Her neçigem bolsa şahym, özüm gözläýin. Yer bolýa da bagşyň. Allah ýaryň boldan. Ýoluň ak, ýollaşyň ak bolsun. Perwane dey pırlansam, perwane dey pırlansam,
pervanedey kül bolsam dide çöktüm yalvarsam sen urunda kul bolsam royunda garemin başka hala seyretmen Divanı dey sermenzem Divanı dey sermenzem Derviş kimin sergetsem Mecnun kimin çölgetsem Leyli bolup gelmezmin Her kim gözleri dayın Başka ya seyretmen